Da yerleşen deportasiya lagerinde bolan türkmenin ýatlamalary. Özüniň tanalmazlyk şerti bilen adyny Ilyas diýip beren watandaşymyzyň bize beren maglumatlaryny siziň dikkatiňize ýetirýäris. Men Çankırı geri gönderme merkezinde, ýagny deportasiya lagerinde uzak wagtlap galdym. Ol ýeri ilkinji nowatda adamyň ganyny içen bitleri bilen tanalýar diýip biljek. Sebäbi ýuwunmak üçin gyzgyn suw ýok. Egin eşiklerini ýuwmak üçin hiç hili şert ýok. Netijede şol ýerde saklanylýan adamlar tiz wagtda bitleýärler. Bitler infeksiýa ýaradyjy parazitler bolmagyna garamazdan, olara garşy göreşmek çäreler amala aşyrylmaýar. Lageriň administrasiýasy tarapyndan diş pastasydyr, şotka, sabundyr, şampun asla berilmeýär. Diňe aýda bir sany saqqal almak üçin halk arasynda adnarazowy diýip tanalýan stanok berilýär. Lageriň çäginde hususy dükan bolup, zerur bolan zatlar şol ýerden satyn alınýar. Ýatmak üçin niýetlenen matraslara örtük, prosty nawlyczka berilýär. Emma näçe ulanylsa da çalşyrylmaýar we ýuwulmaýar. Wagtyň geçmegi bilen ýanky örtükler bitleriň öýüne dönýär. Berilýän iýmitiň hili we ýokumlylygy gaty pes. Esasan hem gaýnadylan ot, nohut, noýwa berilýär. Hepde bir gezek etli nahar berilýär. Etiň mukdarynyň azlygy we maýda doguralanlygy sebäpli hemmelere ýeten ok. Tutulan adamlar wagonlarda saklanylýar. 6 adama niýetlenen otaglarda 18-20 adam galýar. Yakınlarım bilen telefonda islendik wagt gürleşip bolýar. Ýagny telefon üçin çäklendirme ýok. Çankırıda aýratyn blokda aýal maşgalalar we çağalar hem saklanylýar. Aýallaryň saklanylýan blogunda hem gigiena şertleriniň pestligi hakynda gürrüňler kän bolýardy. Meniň indiki aýtjak zadym belki köp adamlary haýran galdyrsa gerek. Çankırı geri gönderme merkezinde her näçe şertler kyn bolsa da Türkmenistanlylar gününe gaýyl. Türkmenistana deport etmeseler bolýar diýerler. Sebäbi ýurduna dolanyp barsalar, işin ýoklugy, maşgala eklemek kyn boljagyna akyl ýetirýärler. Şol sebäpden gününe gaýyl bolýar görgüliler. Lageriň içinde türkmenler gaty agzy bir. Ýanynda pulu bolmadyk. Dostlarlar tarapyndan pul geçirilmeýän türkmenlere de beýleki türkmenler goldaw berýärler. Türkmen hökümeti daşary ýurtdaky halkyny alada etmeýänligi üçin şeýle günlere düşýäris. Dokumenti düzüp bolanda elbetde halk bugüne düşmezdi. Hatta ýurda gidip täze biometrik pasport alıp gelmekden boyun toglaýarlar. Sebäbi pasport almak, viza oňartmak, bilet çykdaýjysy, iň soňunda hem halkara aeroportdan daşary ýurda çykarjagy ýa-da çykarmajagy belli däl. Eger çykarylan ýagdaýynda hem ozalkylar ýaly legal ýagdaýda galmak mümkinçiligi ýok. Görkezlen vizanyň möhleti dolmazdan iziňe dolanmaly. Şonuň üçin görgüliler gününe gaýyl bolmakdan başga alaçy ýok. Türkmenleriň çykgynsyz ýagdaýyndan peýdalanyp, yerli adwokatlardan käbirleri öz biznesini gurdular. Adwokatlaryň aldaw toruna düşenler hem az bolmady diýip söhbetdeşimiz Ilyas sözünü jemledi.